Türkmenistanyň çägindäki magistral ýollaryň ugrunda gözegçilik çekýän ýol polisiýa isgärleriniň dürli bahanalary arap, sürüjülerden para tamakin bolýandygy barada maglumatlary gowşýar. Ýakynda gara ýollar arkaly ýurdun dürli sebetlerine siýahat edip gören habarçymyz polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň, ýagny PYGG isgärleriniň sürüjülere çemelesisiniň hem regiondan regiona görä tapawutlanýandygyny belliýär. Bu ağırlıkta yurdun sivtara ulu yollarında bolyan hilakçilikli, köçe yol hadiseleri barada barha köp maglumat gowşýar. Habarçymyz Aşgabat Türkmenabat magistral ýolunun takminan her 50 kilometr ağırlygynda yol polisiýasynyň gözegçilik çekýändigini tinledi. PYGG isgäri ulu ýoluň boýundaky has çolu ýerlerde, gum depelleriniň durulgalaryň, baglaryň dagy arkasynda bukuda gizlenip, uluglaryň gelerine garaşýar. Uzynlygy ortaça 600 km bu magistral ýolda uluglaryň hereketine 90 km sagat tizlik araçagy bar. Habarçymyz şäherara gatnaýan sürüjüleriň köpüsiniň ýoluň ilatly nokatlaryň ýerleşmeýän çolu ýerlerinde bu çäkden aşyp uluglaryny 100-120 km sagat tizlikden hem sürýändiklerini gurrun berdi. Uly ýollaryň ugrunda durýan ýol polisiýasy huzusanda tizlik çägini geçen ulaglary awlaýar. Polisiýa bu etmiş üçin sürüjülük şahadatnamanyň hem elden alınıp bilinjekdigini duýdurýar we özlerine 50 we 70 manat aralygynda para berilse onda hadisany görmezlige saljakdygyny aýdýar. Diýip şäherara taktiçilik bilen meşgullanýan marly sürüji habarçymyza gurrun berdi. Ol PYGG isgärleriniň kesitinen tizlik bozmadyk sürüjüleri hem saklap, olaryň uluglarynyň dasky kesbine medisina gutujugundaky teristleri dagy ırtarap, para tamakin bolýandyklaryny hem sözüne goşdy. Kä halatlarda ýoluň ugrundaky polisiýa şol bir ulagy izine saklaýar. Şol pursat sürüji ýaňy hem biriňe pul berdim, beýtmäň ýagdaýy düşünüň diýende, onda ýol gözegçilik polisiýasynyň işgäri 20 manat para hem razy bolup goýberýär. Diýip habarçymyzyň söhbetdesi belledi. Şol bir wagtda habarçymyz Aşgabat Türkmenbaşy uly ýoluň uruw boýunça hem polisiýanyň isgärlerini tinlandygyny, emma takminan 550 kilometrlik ýoluň dowamında özüniň barýan ulagynyň 2 ýerek hem saklanmandygyny belledi. Balkanda ýol polisiýasy sürüjülere boş ýere kän azar bermeýär. Beýleki sebetlerden tapawutlykda olaryň köpüsinde ulagyň tizligini ölçär ýaly radar hem göze ilmeýär. Munun sebäbini bilmeýäris, emma ýol polisiýasy uzakly gün bukuda oturandan köçelerin howply hasaplanýan ýerlerinde nowatçylyk çekse has gowy bolardy. Ýollaryň sanynyň çykan gum depeleriniň üýşýän bölekleri köp. Egerde dowamly gatnap ýören sürüji bolmasa, bu ýerlerde köçe ýol hadisasynyň bolmagy hem gaty ähtimal. Diýip şäherara taktiçilik bilen meşgullanýan ýene bir sürüji habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada yerli polisiýa müdürlüklerinden komentariýa alyp bilmedi.